Geçer omur, öter bu dem, Ne ýörär sen gadam-gadam, Fili raýa salan adam, Seni gurçuk iýasydyr. Sen iki aslan üstüňden bir garynçgany ýördere goýmaýardyň. Eý aýal dogan, ýüzüňde bir siňek oturlara goýmaýardyň. Ölüm näjüre zat seni bir hepdäň içinde gurçugyň şam edip goýýar. Wa kaza lehu ejela. Bir ejeli ýazdym diýipdir. Bir ölümi ýazdym tamam insanlara ki hiç bir peýgamberi ondan gutulyp bilmeýär. Hiç bir doktory tebibi oňa derman tapyp bilmeýär. Hiç bir filsofy danyşmendi ony ihtira edip bilmeýär. Gelip seni däni gum bilen ýeksan edip goýberýär. Eý musulman jawanlar, eý aýal dogan, adam näme umry bar? Adam nämesine däni gururlanmaly?